Türkmenistanın Kaspi denizinin kenarlarına yüzlerce düvlenin ve minglerce bağlılığın masalığı akıp çıktı. Deniz Herket Kulluğunun bir iş ayarının ananinlik şeritinde gurrun vermekine göre Türkmen hakimiyetler bu yağdayları gizlinlikte taklap, hazır tu candarlarının kubçülüklerin ölümünün sebeplerini anıklama atiyinin şaharlar. Geçen ýylyň aýagynda Kaspiň Gunmatar ýaqasynda, ýagny Russiýanyň Dağystan Respublikasynyň kenarlarynda hem ýüzlerçe düwlenin maslagy tapylypdy. Bal Turkmen türkmen basy we giýany şäherläriniň haza kynarlarynda geçindi kabırdan we äri ölü döwletler ýüze çykdy. Janwaryň dowamında deňizçi harwarlar hafim köp döwletiniň matlyklaryny çykaryp aldylar. Ölörüm san ýüzlersi. Mundan başga da fevitte köp sanly ölü walyklaryň we guşlaryň matlyklary hem bar dip bu ýagdaýlara saýahat bolan degiş ferhid qullugynyň birisi äri azatlyk habarcytyna gurr berdi. Hobtluk aladalar täbiat planetdarynyň soran soýran terhçiniň maglumatyna göre türkmen häkimeti Peter Kaspi iki tak suw demdirjinin köpçülükli ýagdaýda gyrylmagyny gidilinlikde saklamagy we onuň täbäplerini anyklamagy diýen şeýarlar. bu barada dil ýarmazlygy berk täwsirdiler. Aşgabatly alimler döwletleriň virus ýa-da täwitdäki zawodlardan sızyp çykan ergenler täbäpli haram öllendigini anyklajak bolýarlar diýip 3-nji fevralda habarçymyza gurrun Bellesek Türkmenistan'da ölü düvlenlerin kenarı çıkıp başlama gülen bir vaxtta Kaspi'nin gün vatar yakasında, yağını Rusya'nın Dağıstan Respublikası'nın paytağıtı, Mahaçkala'nın hazar kenarlarında hem 300 oğuloy düvlenin maslağı tapıldı. Hazır ki purtat Rus alımları munun tebəpleri bilin bağlı durlu orta atyarlar. Rusiyanın bağlı kuculluğu ve akinografi boyunca ılma barlıq institutunun bu yağdayları telzirme uçin etahatlandıran Kaspi ılma ekspedisiyatının alımlarının 10-17 dekavr ağırlığında geçirin 1 tapkır derine ulerinin neticilerine göre dövlenlerin köpçülüklüklüklüklüklü ölmögünü adet tivy yagdayy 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 Bu varda interfax yagdayy 21. yagdayy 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 ның bağlıq çılıq boyunca federalkullllogna talglanp xavar verdi. Sol bir vaqda Rusyanın ılımlar akademiəsinin sevisf adın ekologiya ve evaluatsiya meələri boyunca instituti geçin yıl daağıxanın kinnalarında duvlinünüin ölmə günü seismi ki yaxda ilərin nitiətində tab çıqan TVyi qaadın tevəbpolondounu çaqlayar. 26. yan vardıda havar Maglumat töwre rus alimleri düwlenlerde koronavirusy mergiyini, parvavirus infeksiýasyny we uly intensivlikdäki gelmin tozy ýüze çykarmandyrlar. Kaspi deňizinde düwlenlerin köpçülükli haram ölmegi ýaly ýagdaýlar wagtyl wagty ýüze çykan hem bolsa, soňky döwür bu real hadiselerin sany göz görtüli köpeldi diýip Naked Science rus internet nesiri maglumat berýär. Eýerde geçen asyryň ikinci ýarymynda düwlenlerin köpçülükli ölmegi boýunça 8 ýagdaý resmi taýdan hasaby alynan bu yüzyıllıkta şeyli yağdayların eyyam ağzından yedisi hatabı alındı. Qaza kabar teriştirlere 2020 zilin dini özünde Kaspi'de 30 min dublanın ölündüğüne ünsü çektiler. Hazar dublanı teviyyigat qorumak varadakı halkarı birleşen Qızıl kitabı bilen birlikte Türkmenistan'ın Qızıl kitabına hem giyirdilendir. Türkmenistan'ın teviyyigat qorumak ministerliliklerinin vamagiyy biologik durlulik hakkındaki konvensiyonun çözültlerini milli derecede amala asırmak boyunca 2014. yıl daki 5. hatabatında kaspi daki dulunnörüng tananın adalyandığı hem bellinib geçilər. Hatabatda mu etaatan virus ketellərinin eni dulunnörü önölgitidigi getiryan durnuqlu zəhirli himikatların təsirinin seyli hem olorun ayrətində yaş çağlarının köpçülüklən tutulmağının sebep bolyandığını xəbər Azat Kradiotunun yukurdu beyan edilen yağdaylar boyunca Türkmenistan'ın tebiyyatı qoramak ministerliğinden komentari almak tinansıkları netice bermedi. Yağatlatsak, Türkmen hakimetleri geçen may ayında koronavirus aladaları bilen bağlı kaspidatuvu düşmeği qadagın edipti.